Aşgabatyň häkimetleri şäherin köp gatly ýaşaýyş jaýlaryndaky ýyladyjy sowadyjy split sistemalary aýryp başga ýere geçirmek işlerine täzeden başladylar. Bu aralykda Balkan welaýatynyň Balkanabad we Türkmenbaşy şäherleriniň ýaşaýjylaryna split sistemalarynyň we çanak antennalarynyň aýryljakdygy barada duýduruldy. Adatlyk radiosynyň paýtagtdaky habarçylarynyň biriniň aýtmagyna görä, split sistemalary jaýlaryň bir diwaryndan aýryp beýlekisine geçirmek işleri 15 aprelde Parahat 2-4 ve Parahat 4 etrapçalarında alınıp barıldı. Şu gün Parahat 2-4 etrapçasının 7. jaýynda bu işleri amal etmek üçün ýaşaýjylardan her bir split üçün 150-200 manat aldılar. Bu pulu töläp bilmedik adamları bolsa split sistemalarynyň sökülüp aýryljakdygyny duýdurdular. Splitleri penjirelerin aşağından aýryp içeriki sowadyjylar bilen birikdirilen şlanglaryň başlanýan ýerine geçirmegi talap etdiler. Bu işler onlarça jaýda alınıp baryldy diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan habarçy 15 aprelde belledi. Emma ýaşaýjylaryň ençemesi şeýle edilende sowadyjy sistemalarynyň birleşdirici şlanglarynyň gaňrylýandygyny we olara ziýan ýetýändigini aýdýarlar. Jaý eýeleri split sistemalarynyň we olaryň şlanglarynyň tiz wagtda hatardan çykmagyndan alady edýärler diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Üstesine de bu işler split hünärmenler tarapyndan däldi, öý dolandyryş edarasynyň işgärleri tarapyndan amala aşyryldy. Habarçy bu ýagdaýyň ýaşaýjylary hassa alada goýýandygyny, sebäbi mundan ozal şäheriň beýleki etrapçalarynda şeýle işler öý dolandyryş edarasynyň işgärleri tarapyndan amala aşyrylandan soňra sowadyjylaryň tiz wagtda hatardan çykmak bilen bagly wakalaryň köp ýüze çykandygyny belledi. Şeýle bolanda ýaşaýjylar öz hasabyna diňe ustany däl, eýsem diňe bolan ýörite ulaglary hem çagyrmaly bolýarlar. Bu bolsa ilat üçün goşmaça kösençlik we maddi çykdyjy bolýar diýip habarçy sözüniň üstüne goşdy. Aýdylmagyna görä bu işleriň ýerine ýetirilişine gözegçilik edýän häkimligiň resmileri bularyň ýokardan berilen görkezmedigini belläp, jaýlaryň görküni owadanlaşdyrmak üçin edilýändigini aýtmak bilen çäklenýärler. Bu aralykda Adatlyň Balkanna habarçylarynyň biri mart aýynyň 3-nji 10 günlüginden bäri Türkmenbaşynyň 1-nji we 2-nji mikroraýonynyň hem-de Balkanabad şäheriniň ýaşaýjylaryna split sistemalarynyň we çanak antennalarynyň aýryljakdygy barada duýdurulýandygyny habar berýär. Bu şäherleriň ýaşaýjylarynyň aglabatynda kabel telewiziýa ýok, şeýle-de öňümüz ysy tomuz. Ýaşaýjylar näýile bolsa da alaşsyz ýagdaýy kabul edýärler diýip gizlinlik şertinde söhbetdeş olan Balkanly habarçy 15 aprelde gurrun berdi.